Halis çeper halıçylyk kärhanasynyň halyça gelin gyzary enem amalamyň dörejlikli tähmetiniň netijesinde sünnälenip surgat derejesine çykarylan halyçylyk senedini ösürmekde we kämilleşdirmekde tutun yerlik bilen özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Pägim paýhas ummany magtymyny Praga ýylynyň geçen 7 aýynyň jemleri boýunça bu ýerde 12 million 32 min 140 manatlyk iş ýerine ýetirilip, haly we haly önümleriniň 4748 ine dördül metri taýýarlanýar. Kärhanada ýörüýte buyurmalar esasyny halylaryň turly görnüşleri esasanam uly gowrumly goşly göllü ak we gyzyl halylar dokalýar. Şonuň ýalan buyurujylyň isleglerine görä bu ýerde dürli ululukdaky beşir göllü ýaprak, derbede göllü halylar, tebigatyň keşfi şekillendirilen halylar, iki tarap hem göllü halylar şeýle de sowgatly haly önümler taýýarlanýar. Kärhananyň hünärmenleri elmidama milli boýsunçymyz bolan türkmen halylarynyň köni nusgalaryny dekeldip, täzelerini döretmekde, haly sungatyny kämilleşdirmekde gaýratly tähmet çekýärler. Halyça gelin gyzlar 10 barman hünärinin kemal tapýan, gözellik bilen göreni haýran goýan nepis haly önümleriniň önümçiligini, giňden ýol goýmagy uly mümkinçilikleri dörüden türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Çepereli usat halyçylar arşyk nepisligine deňelýän türkmen halylarynyň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda, halyçylyk sunugatyny hasam kämilleşdirmekde alp barýan döwletli tutumlar üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, il ýurt bähwitli tutumly işleriniň bundan beýlegem rowgaç bolmagyny arzu edýärler.